Bugünkü ajaýyp wakalan hormatyna Ahal vilayatynyň Nowruz ýaýlasyna Türkmeniň Agoý binasynyň ýanynaky köpçülikligiň dabaral çärelen geçirilýän binasynda toý sadakasy berildi. Sadaka gelenler agzy berilip hemem açylyp ulanmagy berilen öýümçilik maksatly desgalary we hormatly prezidentimiziň 200 ogloy awtobuslara sowgat bermegine uly gowunç eýsilmez şatlyk duýgulary bilen gatnaşdylar. Türkmenistanyň müftisi teberek çykdy. Ol ýurdumyzyň mundan beýlegim awadançylygyny, asudalygyny, halkymyzyň agzy berligini we saçaklarynyň rızkyl berekede baý bolmagyny, gahrman arka dagymyzyň we arkadaly gahrman serdarymyzyň alyp barýan ilgün bähwetli, döwlet ähmiýetli tutumly işleriniň şol sana ulanmaga berilen Bekerden semen zawodynyň ikinji tapgyrynyň we ýaşlyk suw arasalyjy desgasynyň işleriniň hemişe rowaç bolmagyny, hemem hormatly prezidentimiziň Ahal vilayatynyň ilatyna sowgat beren awtobuslarynyň ýollarynyň ak bolup, uzak ýyllar awadançylyk bilen ýokary hili hyzmat etmegini, döwlet başlarymyzyň we milli liderimiziň janlarynyň sag ömürleriniň uzak bolmagyny dileg etdi. Ey Allah'ım, enenin mehribanlığında, atanyň talapkärligini jenlenýän, insan ömrüň bahan ýetip bolmaz en kymmatly fırsatlarynda, ol mehribanlary hem raat edip, hem anamlaryny ödep, bu alan terbiýesini öz ömrüm tüm ilgini başlan, Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň gahrmany, hormatly Ilýaşym, hormatly Hacı Arkadağymyň hemde peder ýoly münasip dowam etdirip, ýurdumyz durmuş taýdan hasa östürmekde. Ilatyň ýaşy durmuş derejeni hasa ýokurlandyrmakda. Beýik tutumlarda müşäçiren, garasy hemde baky bir tarap Türkmenistan döwletiniň bilen mertebeli prezidenti, Türkmenistan gahrman, hormatly arkadaşlar hasterdarymyň janlary sag başlary dik ömürler uzak bolup, özüm onlar hemişe görünür, görünmez beladan, beterden, howpdan, hatardan aman saklap, iýil urtaşlar baranyşlandyr wajeýle. Ey Allah, berqarar döwletiň, täze ýan galgyş döwrüniň, ähim paýhas ummany magtym bolup Praga ýylynyň bu sähetli günde Ahal vilayatynyň Nowruz ýaýlasyndaky Türkmen ak öýünde hormatly prezidentimiziň mörek saadamlary bilen bäherden semen sawadynyň ikinji tapgyrynyň hemde ýaş şäherçetindäki agsuw arkaçy desganynyň apata bilen asylyp halkymyň hyzmatyna berilmegi münasibetli bugün korum Hazarkadan arkada hasterden başlanma berilen toýtadakyndan okulan aýetler duanyň hatırlyň saklar başladyk. Gezereti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ashabının eylimiz, yurdumuz, vatanımız üçün şerin zalık bidadan şehitlerdir gerçeklerin, əyerlerin, pirlerin, ulemaların, ehl-i Muhammed ümmetinin, her o Türkmen mukaddes oğuzundan umidiyar olanların, hususanlı korum taza arkadanın kavlatı, ata vatanın merdanı hindi vepalı oğlu, İsa'yla yaşını verin montkul melikul amdın, hem de korum taza arkadanın kâmisi, öz ömrün iyiliğini, mehruanı oğuzunu başlan, oradın hakkıydı oğul avat inemden ruhlarını başladık, koy olurun yatanırlar yatı, zahirleri cennet, ruhları şahat bol, imanları hem ravuşun. Eyvallah bugünkü berilen sadakları, edilen dua diler, okulen ayetler kelamını öz kelimini kabul edip, eyvallah berilen sadakların hormatına, eyvallah edilen dua dilen hormatına, okulen ayetler kelamının hormatına, bugünkü hormatlı prezidentin mərək sağadamdan açılıp, halkımın hizmetine berilen täze binalar, desgalar, kutluyu mərək gördün. Horum Hazarkadan, arkada haciterdan kayıtına, yurdumuzda şular ýa tutumlar desgaların, hövür kän bolup, duamız dowam alıp, ilimiz atyda yurdum parahat bolup, yıllarımız bereketli tasaklym ırtal hem döwletleýär, goý hemişe Türkmen halkynyň bagyna, Horum Hazarkadan, arkada haciterdanlyň bilent başlarda aman bolsun. Wa qurra enzilni munzala mubarak anta khayl munzilin. Amin ya rabbal alamin. Qawlu Soňra sadaka gatnaşyjylary däwe urulşýaly dürli milli naharlar çekildi. Diýarymyzyň milli toý we beýleki desturlaryna atarylýan gadanlarda taýýarlanan milli tagamlary ýurdumyzyň boliliginden, halkymyzyň saçaklarynyň rızkyl bereketinden habar berýär. Ata watanymyzda amalaşylýan işleň agzy berlik ruhuny beslenmeginiň hormatyna geçirilýän çärelerde halkymyzyň bagtyarlygy we jewetligi öz beýanyny tapýar. Gahrman arkadagymyzyň ýoly goýan asylly we öňden görjükli başlanýşlarynyň berkarar döwletimiziň täze ýamyny galkynşy döwrüne hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň parasatly ýol başlangyny barha öňe ilerledilmegi netijesinde parahatçylyk döredüji merkez hökmüne ikrar edilen Türkmenistanyň ekonomi ähmiýeti eýe bolan hemem türkmen halkynyň parahatçylyk we awadançylyk ýöreliglerini ugry edilýän köp asarlyk arzuwlaryny özüne jemleýän giň meşhurly taslamalar durmuşa geçirilýär. Soňra Türkmenistanyň müftisi aýet tewir okudy. Onda watanymyzyň awadançylygy, halkymyzyň agdyberligi, saçaklarynyň boleliligi barada hemem gahrman arkadağımyzyň we arkadalyk gahrman serdarymyzyň janlarynyň sag ömürleriň uzak bolmagy, ýurdumyzyň ýagty geljeginiň bähidine alyp barýan döwletli işlerine hemişe üstünlikleri kazanmaklary dileg edildi.